Becelesi sorağımız sigarın üstüne. Bir Müslümandığımız sorağı degili ki ayet sigar çekmekliğin hakkında şeriat boyunca şoňa günah deyip gelen yerbami. Dikkat Müslümandı oğlum. Şeriat boyunca bir düdügün ulamalar aydıptırlar. Şu düdügün ta kıyamata çelliğim şuna meğdeş zatlara cevap bolup düşüyor. O da fark etmiyor. Sigar bolsun, baştaki çilmler bolsun, bank bolsun, haşiş bolsun, triyek bolsun, arak bolsun, şoňa medeş viski bolsun, haýsy bir zadike bolsun, şoň hakynda biziň ulamalarymyz Hasan Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyh Marful Kur'anyň awwalky jeldinde şu bir mufti adam şoň hakynda düdügün aýdypdyr. Düdügün şu musulman dogalanmadan haýsy bir zat insanyň 5 satyna derer berse, şoň günahlygyna hiç şek etmeli. Näse zadyňa 5 satyna derer berse, o da malyňa derer berse, janyňa derer berse, avrayına derer berse, nutfaňa, galyan oğlanına derer berse, imanına derer berse, şo zadyň günäligine hiçbir şek ýok Müslümanda oğlum. Indi siz ödüňiz bir ölçerden görüň, bir derňek görüň, ineleken wada sigar bolsun, bank bolsun, haşiş bolsun, viski bolsun, arak bolsun, şarap bolsun, şoňa mene soram tiryek bolsun, haýsy bir zady bolsun, şaýa malyňa derer mi derer dämi? Bellici bir zat da. Senin karnına bundan da atkasanak malına dererlerine hiçbir şek yok. Hop, canına derermeye derer değil mi? Bundaki ödü bellici gördün. Avrayına derermeye derer değil mi? Şu ateşi tigar çekiyen adam namazda sen kaptalına gelip durana üstünün öyle yana ankayıp var ya. Zordan duruyor ne kadar vaktinde. Şol adamın avrayı hetmin bizim yanımızda kemeliye. Şol adamın sili hürmeti bizim yüreğimizde kiçeliye. Şona möleş minibusur, otobusur, haýsy bir şol iýsinde adyň ýokmaýan ýerine çekseň de, şo taýda şonu gyn görüp de, aýyrtanymyň diýip de, sen hakynda, sen awraýyň hakynda, sen şahsiýetiň hakynda, sen adamsyň hakynda gurun talýan da. Hop, peşende malyňa dererlik belli boldy, janyňa dererlik belli boldy, awraýyňa dererlik belli boldy, nutfaňa galyan oğluna derer mi derer dämi? %100 derer dämi? Wagty bir ene sigar çekýän bolsa, bir ata sigar çekýän bolsa, salym däli belli bolýar. Şu salym dä bedenden oğlan galanna hetmin şol oğluna derer berýär. Hatta tiryekeşler bir denany tiryekeş bolsa, şoň o gewresinde oğlanjyk galanna men tejribeme bilen habarymma, şol oğlan dünýäge gelende şoňa inçe wagtlap tüsse berip gelýärler. Kişi şu tuğratını şoňa derer bolallyk derekli, enen gewresinde şu tuğratını öwrenlik derekli. Ondan sonra näme imanyňa derer. Imanyňa dererliginde hiçbir şek ýok. Gahary gelse bir zada, narahat bolsa bir zada, haýsy bir gaýga girse, haýsy bir hoşluğa girse, alsana bir nak diýip tutygardan, ya tiryekden, ya ýene bir zatdan şeýdem. Oda şu daýdy musulman dogam, diqqat ediň wede şeriat boýunça sigar bolsun, tiryek bolsun, arak bolsun, bank bolsun, haşiş bolsun, viski bolsun, şo tuğratına haýsy bir zady ki insanyň malyna, janyna, awraýyna, nutfasyna we şo tuğratına imanny derer berýän musulman dogalam, onuň şo tuğratynda on günäligine hiçbir şek etmeliler. O da hatdan gewräme çekmek gerek. Eger gewräme çekip bilmeýänne bolsak, adından az şu etýän günämizi yekelikde değili, jemde etmäli. İlin arasında etmeydi. O ne mi deyip? Şun Peygamberimiz deyiptir. Men ummatımın Allah tebarek ve teala kullu ummeti men ummatımın Allah tebarek ve teala hemmetin afwesi edamani meger aşkar günah etýärler diye. Aşkar günahlar var musulman dogallam. Şu günahların birinde ne mi? İnelekem şu sigardır, çilimdir, araktır, viskidir, tiryektir. Şu zatlar ilin arasında, milletin arasında haycaklaşıp oturuşup çekmeklik musulman dogallam. Bu Hudaý Taala bizi nazar rahmetinden düşürecek zat. Ödüne bassa oraga şu şulay möňeýim mihman gelse, mihman gelip de halan ýerine gyşaryp otursa, halan kefin aýdyp otursa, halan işin edip otursa, halan wagty girip otursa, halan wagty çykyp otursa, o tapda oglan guşanma sen daraň diýeňe atalyp şimdi näme diýersiň? Şa ýüzüne aýtmadyň, gelmeýän galan, öwrek gelmeýär bolsun diýip, barakim şoňa şimdi bir zat diýersiň da, şeýle dämi? Şu tuğratynda älen jahannamda da Hudaý tebarek we taala mulkyny geçipdir. Şu mulkyny awwal ahira günah etmelerden, günah da bir insan mubtala bolupdyr, terk edilmeýär. Şonu şu tuğratyn musulman dogallam bir yekelikde edip de ya Rabbi Allah terk edibilmeýän
tawfik bermän için terk edeýin diýip şopam öňe ýalbaryp gelsek, inşallah Rabbim Allah Taala'dan gaty umyt ba, haýsy bir adam terk edip de bilmehede namazy jaýyna, namaz jamaat jaýyna başardygyna Huda Taala'dan uğruna toğlanışıp da umidvar bolup gelse, inşallah Allah Taala Rabbim rahmeti bizergindir. Umid ba Huda Taala öz rahmatyna talypdy bizi imanly kişinin. Emma meňe aşkar günahları ilaryny edip gelsek, oşa toğratynda meňden hakda gaýgysy bolsak, musulman dogalan bizi Allah'ın nazar rahmanını çürüp de şu toğratynda afwa şamil bolmaklygymyz gaty gynýaty musulman dogalan. Allah temizlemede tawfik bersin musulman dogalan.